iş gözläp gidýän tagtawadarlylaryň ýygyna galan jaýlaryny çäge batýar. Hayatlary ýykylan, üçekleri gysaryn, derwedeleriniň ýarsyna çenli gummatan hojalyklar uruşly kinolardaky kartinalary, düşman hüjümünden aman galan owalaryň görnüşlerini ýadyna salýar diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Maru vilayatynyň habarçymyzyň yerli hünärmenleriň hasaplamalarına salgylanyp aýtmagyna görä, bu etrawyň ilatynyň 3-den 2 bölegine goly güzeran aýlamak üçin başga çykalga tapman mezuri zähmet migrasiýasyna ýüzürmeli bolýar. Tagtawadarlylar ýurt içinde Mary Bayramaly Aşgabat Türkmenmaşyaly şäherlere gidip işleýärler. Gowaçy ekleýän vilayatlary wagtdaýyn göçüp baryp maşgalat bilen gowaçy meýdanlaryna işleýärler. Obalarda boşap galan jaýlary köperýär diýip habarçymyz bilen gürleşen raýat aýtdy. Tagtawadar etrafyndaky şertleri öwrenen habarçymyzyň ýazmagyna görä, iş gözläp giden adamlaryň ýygyna galan ýegsiz öýler ýyllaryň geçmegi bilen tozup dargap başlaýar. Tagtawaдар şäherinde ýaşaýan adamlaryň gaty adylmagy bilen birlikde yerli tuğleýli günler hem köpelen ýaly boldy. Garagymdan öwüsýän we süýüşýän çägäniň dowamly güýçlenmegi netijesinde käbir hojalyklaryň derwedesiniň el tutuwazyny çene çäge basypdyr. Çägäniň güýçlü ýeliň agrymyna gyşaran ýykylan derwedeler hem barha köpelýär diýip Azatlygyň yerli söhbetdeşi gurrun berdi. Onun pikirçe taşlanyp gidilen jaýlary, tolan köçeleri görseň, uruşly kinolarda görkezilýän kartinalar, düşman hüjümünden soň guwaryp galan jaýlar ýadyna düşýär. Azatlyk bilen anonimlik şertini aýry-aýrylykda gurlaşan adamlar bu ýagdaý ýurt ýolbaşçylarynyň geleňsizligi ýa-da öz işlerini düýpden bilmezligi bilen baglanşdyrýarlar. Aýdylmagyna görä, soňky ýyllarda Tagtawadardan daşary ýurtlara giden we ýygyna gaýdyp gelmeýän adamlar hem köpelýär. Daşary ýurtlara gidenleriň ýygyna gelmezligi, jaýlaryny seredip, eýeçilik edip bilmezligi düşnükli. Ýöne ýurt içinde, degislilikde has goly ýerlerde işleýänler hem gelip en atasından, babasından ya mamasından galan mirasy esewan edip bilmeýärler. Bu adamlaryň gaty aldyranlygyny görkezýär diýip yerli synç aýtdy. Tagtawadarly hünärmeniň pikirçe, hökümet paýtagtdan daşarda bolup geçýän zatlardan ya bihabar ýa-da bu dagynyklyk bilen düýpden gyzyklanmaýar. Hökümet yurtda öndürülen tebiği baylıkları daşarı yurtlara altın pulu satıp hakimiyeti mümkün boldugyça udak wagtlap elinde saklamak bilen gyzyklanýar. Oňa başga zat gyzykly däl. Diýip yerli hünärmen Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmen medeniýeti owalaryň, şäherçileriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek barada kabul edilen maksatnamanyň üstünlükli durmuşa geçirilýändigini habar berýär. Ýöne şol dawaralyk habarlaryň arasynda anyk sebäpler aýdylmasa-da onlarça geňeşligiň ýatyrlanlygy, onlarça owanyň dolanýyş çäk birlikleriniň sanygynyň aýrylanlygy belli bolýar. Türkmenistanda buğdaýyň döwlet satyn alyş narhynyň fevral aýyna ýokarlandyrylmagynyň ideýany ýurdun döwlet dukanlaryna unyň bahasynyň gymmatlamagy bilen şu günler Mar welaýatynyň döwlet ýeçiligindäki käbir dukanlaryna peshili unlary alyjy tapylmaýar. Yerli ýaşaýjylar döwlet bahasy hususy wadaky narhlar bilen tas deňleşen hili pes unlary satyn almakdan ýüze burýarlar. Bular barada Azatlyk radiosynyň Mar welaýatyna habarçysy 6-njy maýda Sewitden maglumat berdi. Döwlet dukanlaryna paýlanyp berilýän unlaryň hili pes yakımsız iyisi var. Bu unların 50 kilogramlyk bir haltasynyň bahasy 250 manat. Bular ýaly unlar bazarlarda 180-200 manatdan bahalanýar. Dukanlaryň işgärleri ilaty zor bilen un satmagy çalışýar. Diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Sakarçagy etrawyna Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar bu sebitde hili pes unlaryň döwlet dukanlary tarapyndan ýük awtoulaklaryna köçeleri aýlanyp satylýanyny aýdýarlar. Käbir hojalyklar bu unlardan satyn alyp galýar. Käbirleri bolsa satyn almakdan ýüze burýar. Diýip un tewdasynyň şaýatlary aýdýar. Türkmenistanda soňky ýyllaryň dowamyna ýetileşen ykdysady krizis ilatyň adyk howptulugyna zar burdy. Ençeme hojalyklar şol sany üçünçüligi pes maşgalalar dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan ilaty hödürlenýän adyk paýlaryna mätäç bolup galdy. Adyk paýlaryna degişli unlaryň 50 kilogramlyk bir haltasy döwlet dukanlaryna 50 manatdan satylýardy. Bu aralykda Türkmen hökümeti şu ýylyň fevral aýyna döwletiň kärençi daýhanlardan
satyn alýan buğdaýynyň we pagtasynyň döwlet satyn alyş narhlaryny ýokarlandyrdy. Şonu buğdaýynyň satyn alyş narhy 2,5 есе ýokarlanypdy. Täze bahalara paralel döwlet dukanlaryna yerli unyň we çöregiň narhlary hem ýokarlany. Adatlyň habarçylary 12 fevralda paýtagat Aşgabatyň käbir döwlet dukanlaryna ilata 1 manatdan satylan tegelek çöregiň bahasynyň 2 manat 50 teňe gymmatlanyny habar berdiler. Munyň bilen birlikde döwlet bahasy 1 manat bolan yerli unyň bahasy 3 manat 50 teňe çykypdy. Häkimetler döwlet dukanlaryna unyň we çöregiň bahalarynyň birden ýokarlanmagy barada beýanat bermediler. Vladimir Putin 7-nji maýda 5-nji gedek Ortiýetiň prezident hökmüni dawaraly kasam kabul edip 6 ýyllyk prezidentlik möhletine başlady. Günbatar ýurtlarynyň köpüsi onuň Ukrainada alyp barýan uruş sebäpli hemde sesleriň aglawy köpligini almak üçin ýokardan urunalan saýlaw ýeňsini ret etmek bilen bu çäräni boykot etdi. 71 ýaşly Putin Moskwanyň Ulu Kreml köşkünde geçirilen bedemen dawarada Russiýanyň ýokary derejeli siýasatçylarynyň we beýleki awraýly adamlaryň gatnaşmagyna kasam kabul etdi. Emma bu dawarada Birleşen Ştatlaryň, Angliýanyň, Kanadanyň wekilleri, Ýewropa ýöneşiginiň köp agdasy görünmedi. 2000-nji ýyldan bäri prezident ýa-da premier ministr bolup işlän Putin täze möhletiniň ahyryna çenli Sowet diktatory Yosif Staliniň 30 ýyla golay hökümdarlygyndan hem ozdurup, iki asryň dowamyny iň uzak wagtlap işlän Rus lideri bolar. Ol mart aýyna geçirilen saýlawda 2020-nji ýylda geçirilen konstitusiýa özgertmelerinden peýdalanyp, resmi maglumaty görä sesleriň 87%-den gowragyny aldy. Konstitusiýa reformalary oňa ýene-de 2 gezek 6 ýyl möhleti prezident bolmak hukugyny berdi. Bu onuň häzirki işini 2036-njy ýyla çenli bolup biljekdigini aňlady. Russiýadaky saýlawlar Kreml tarapyndan bir gödöwçilik astyna geçirilýär. Hökümeti kanunluk duýgusyny berýänligi üçin zerur hasaplansa-da bu ses berişlik ne adat ne de adalatly diýilip hasaplanýar. Öňkü ýyllarda bolşýaly bu saýlaw oppozisiýa kandidatlarynyň çetleşdirilmegi, saýlawçylary gorkulmak, bültenleri doldurmak we beýleki hile mekirlikler bilen tapawutlandy. Elbetde biz bu saýlawlary adat we adalatly hasaplamadyk. Ýönül Russiýanyň prezidenti we bu geripäni dowam etdirer diýip Abaşanyň döwlet departamentiniň metbuat sekretary Matthew Miller dawaranyň açylyşynyň öň syrasynda aýtdy. Bu prezident saýlawy Putiniň 2022-nji ýylyň fevral aýynda goňşy Ukrainaga garşy goşun sürüp uruşa başlary bäri geçirilen ilkinji saýlaw boldy we onu uruşa garşy iki kandidatyň bäsleşige gatnaşmagynyň öňü baglandy. Şu aralykda Putiniň iň uly siýasy garşydaşy bolan Aleksey Navalny ruslaryň saýlawlara gatnaşmagyndan bir ay öň Sibir türmesine aradan çykdy. Uruş, siýasy sebäpli kassetmeler, ruslaryň garyplaşmagy, Rus üçin awadançylyk, raýatlarymyz üçin rahatlyk we azatlyk ýok diýip Navalnyň aýaly Yulia Navalnaya 7-nji maýda sosial ulgamda çap eden makalasynda ýazdy. Biziň ýurdumyzy ýalançy, ogry we ganhor dolanýar. Ýönüminiň hökmen soňu geler diýip ol aýtdy. Russiýa Ukrainaga garşy giň erimli uruşa başlary bäri Moskwa bilen Günbataryň arasynda gatnaşyklar sow uruş gutaranyň soňky iň pes derejesine gelip düşdi. Kiýew Günbatar ýaranlary Ukrainanyň goşun we yarag taýdan has güýçli duşmanyna gaýtawly bermek ugruna görüşini gollap berdiler. Putin kasam kabul edenden soň sözlerini Günbatar bilen gepleşikleri aradan aýyrmajakdygyny aýtdy. Ýönül dialogyň deň şertlerde bolmalygyny hem sözüne goşdy. Şol wagtda ol Russiýanyň beýleki ýurtlar öz sözleri bilen aýdylanyny dünýäniň köplügi bilen gatnaşyklary ösdürmäge açykdygyny bellädi. Biz Russiýanyň hususan onuň jenaýatçy lideriniň öňeleşdirilmeginiň dowam etdirilmeligini ananýarsep Litwanyň daşary işler ministri Gabrielius Landsbergis öz ýurdunyň bu dawarany boykot etmeginiň sebäbini düşünürdi. Putiniň kasam kabul ediş dawarasyna gatnaşmak Litwa üçin kabul ederliksiz. Biziň ileri tutýan zadymyz Ukraina we Rus agresiýasyna garşy görüşýän halky gollamak bolmagyna galýar diýip ol sözüniň üstüne getirdi.